Yapık Türkmenistan internet giňişligini giňelýän wagty Google terjime türkmen dilini goşdy. Türkmenistanyň ähli edara kärhanalardan şol sanly hususy telekeçilerden 2021-nji ýyla çenli öz web saytlaryny döretmek talap edilýär. Lewabyň umum bilim berýän orta mekdeplerine okuwçylaryň ýetişigini hasaba almak üçin ulanylýan mektep jurnallary sanly ulgama geçirilýär. Bu maglumatlaryň fonuny Google terjime 5 täze dili şol sanly türkmençäni öz bazasyna goşdy. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna laýyklykda ýurdun ähli edara kärhanalaryndan şol sanly hususy telekeçilerden 2021-nji ýylyň ýanwaryna çenli elektron resminamalar dolanşygy ulgamyny hemde internet web saytlaryny döretmek galy berdi. Olary işçiň täzeläp durmak talap edilýär. Noýabryň aýagyna Türkmenistan ilkinji gezek e-nokot.gov.tm çeligili döwlet elektron portalyny işe girdi. 28 fevralda Azatlyk radiosynyň habarçysynyň ýurt içinden habar bermegine görä, Lewap welaýatynyň umum bilim berýän orta mekdeplerine okuwçylaryň ýetişigini hasaba almak üçin ulanylýan mektep jurnallary sanly ulgama geçirilýär. Ýöne bu çäreler habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimlaryň hasabyna durmuşa geçirilýär. Internet we sanly ulgamlar bilen bagly Türkmenistanyň gelip gowuşýan maglumatlaryň fonuny Google terjime 27 fevralda öz terjime edýän dilleriniň hatarına 5 täze dili şol sanly türkmen dilini goşdy. Täze dillerin goşulmagy bilen Google terjime häzirki wagtda 108 dilde terjime etmäge ukyplydyr.